Gepleyer Azatlyk radiosu. Magtumgulynyň goşgulary we türkmen jemgyýetçiligi. Şu temadan tegelik stol söhbetdeşligimizi dinlemäge çagyrýar. Onu Pragada studiodan men Ýogşan Nurwan alyp barýar. Türkmenistanda her ýylyň maý aýynda Magtumgulynyň goşgularynyň bayramyny geçirmek däbi uruldy. Şol wagtda Magtumgulynyň goşgularynyň öwrenilişi, olaryň türkmen jemgyýetçiligine häzirki tutýan orny barada dürli pikirler bar. Biz bu barada pikir alışmak üçin Türkmenistanda, Şwesiýada, Çekiýada ýaşaýan türkmen ýazgylaryny, ýazgy Amanrat Bugaýew, ýazgy Akmuhammed Gölsapary, ýazgy Hudaýberdi Halyny şeýlede Germaniýada ýaşaýan Eýran asyrly türkmen aktivisti Ýusup Kör söhbetdeşlige çagyrdyk. Şonuň bilen birlikde söhbetdeşligiň dowamyny Owganstanda ýaşaýan türkmen intellektuallarynyň hem Magtumguly baradaky pikirlerini esdirer. Tegelik stol söhbetdeşligine hoş geldiňiz. Hoş bulduk, sağ olun. Odaly bilen Magtumguly günlerini Aşgabatda bellen şahir ýazdy Amanrat Buga nowaty size bereliň. Eýsem Magtumgulyň poeziýasynyň bayramy türkmen jemgyýetçiligine nähil joşkun, nähil pikirler döretdi. Edil şuňky türkmen jemgyýetiniň nukdaýy nazaryndan seretden baha bersem onu uly joşkunam döretdi, uly dawara da boldy. Ýöne Magtumgulynyň özüniň derejesinden pikir beretdi. Magtumguly nowatdaky edip ýene de dialog üçin şuňky ýöredilýän kiýasaty has dawralandyrma üçin ullanyldy. Aýdary Magtumgulynyň poeziýa bayramçylygynyň geçirilen döwrüne birgisi aýdylan bolsa, şoň 90-95 häzirki döwlet kiýasaty hem-de onuň hakykyny duran adam hakyny boldy. Beý ustadyň özüniň ustadlyk derejesi hakyny bolan aýdylan bolsa 4 ýa-da 5 aýdyldy. Ýogşan Amanrat realist diýen okujymyz Magtumguly laýarlaryň sözü diýen at bilen Azat habaryny okutgamda açylan forma şeýle bir tesgir ýazypdyr, şeýle bir pikir galyrypdyr. Magtumguly türkmen hökümetine diňe bir zat milli şovinistik propaganda üçin siz beýik aslyňyz bar beýleki diýip halky oýnamak üçin gerek. Onuň ideýalary ahlakly, halal adam bolmak barada pikirler hökümete gerek däl. Realist olalyň. Häzirki yalançylyk şertlerini Magtumgulyny okap şoňa görä ýaşajak bolsaň az ölersiň. Häzir ağlamak 200'li, 10 ýylly bolmak döwri. Şonu güzeran aýlasaň kaýyl bol. Magtumgulynyň o dünýä bilen gorkulmalaryny dindarlar hem ananmaýar. Ondan bugun kun Magtumguly kime gerek? Diňe hyýal bende gerek bolmasa diýip realist atly okujymyz tesbir galypdyr. Eýsem Magtumguly şuň kunny kime gerek? Näme üçin gerek? Ýogşan internetde öz ýazysyny galdyran dinleýijiniň ýa-da okujynyň pikirini tasdikleýän Oşku Magtumgulyň özünde bar. Beýgustlar welilik bilen özüne gezeklenämen garaşýanlygyny gözüňe getirip durýardy. Ýaşynyň ahyryna eýen şo ýagdaýlary duýurapdy. Watanymda hal edin, hallara perman edin, dertlere derman edin, miskile dukan edin, cansızlara can edin, neyleyin dişareyim. Gözsüzlerim gözüydüm, lağlarım ben sövüydüm, il günümün yüzüydüm, sevor mağşuk nâziydim, hatan kayım öğüydüm, neyleyinni fukarayım. İğin Magtumgulyň şu bentlerinin tasvir edilýän döwrü başlanmy, öňrek başlanmy zatlar. Ýogşan Bir Amanrat Hudaýberdi Haly. Men pikirimçe elbetde döwür öz täsirini ýöredýär. Her bir adam Magtumguly barada real pikir edip biler, aýdyban biler, diýben biler. Ýöne Magtumguly her nähili şertde de döwletiň tuwagy bolup durýar, döwletiň ýüzi bolup durýar, döwletiň awraýy bolup durýar. Egerde türkmen döwleti bir zady ýokary çykarmaly bolsa, biriniň arkasyndan özüniň kimdigini tanatmaly bolsa, şol adam Magtumguly bolup durýar. Eger biz Daniýany alsak, Daniýada döwlet gerbinden, döwlet baýdagyndan hem giyiminden soň Anderseniň ady gelýär, ertekçi Anderseniň ady gelýär. Şeýle ýokary derejede goýýarlar olar Anderseni. Türkmenistan döwletine de siýasatçylar geler geçer. Ýöne Türkmenistan döwletini tanatmak üçin ýeketäk ýol, ýeketäk serişde, ýeketäk bar bolan fakyt ol Magtumgulyny öňe çykaryp bilseler, onu ine bizde Magtumguly bar diýip bolar. Bu Hudaýberdi Haly Akmuhammed Gölsapary size gelýär. Eýsem Magtumgulynyň jemgyýetde tutýan orny nähili?
Mawtumuli egerde öz döwrüne bir geçeviçi hanlary öwüp, mysal üçin şu Fettahy tanqid etmeyen Fettahy öwüp, Jam Fettah diýip ýazan bolsa, onu biz şuň Mawtumulyny okarmydyk, okamazdyk. Ol ýiter giderdi asyrlan gatyna, asyrlan tozanyna galardy. Mawtumuly näme üçin beýik Mawtumuly bolýar? Sebäbi ol iň agyr döwürlerde Türkmeniň agysyny agylýar. Türkmen niýet, şu halkyň diri almak üçin öz iň gowy häsiýetlerini, gylыklaryny saklamak üçin göreşýär. Gerek bolsa tanqid edýär. Ýadyňyzdan çykarmaň, 17-nji asyrda Mawtumulyň ýaşan döwründe de Türkmeniň başyndan şeýle agyr günler ýinipdir. Diýmek, Mawtumuly häzir bize gerek, ýöne Türkmeniň diri almak üçin gerek. Ony döwletiň alyp barýan siýasatyndan seljermeli, tapawutlandyrmaly, aýyrmaly. Mawtumulyň Türkmeniň tuğduuna söz ýok. Ol mudamada şeýle bolar. Ýöne Türkmen döwletiniň häzirki siýasatyna Mawtumulyň döredijligi gawat gelen ok. Bir Ak Muhammed Gölsapar. Hormatly dinleýijiler, söhbete ara berip bildirisimizi eşitdirýär. Hormatly radio dinleyijiler, biziň gepleşiklerimizi internet saytymyzdan hem dinläp bilersiňiz. azathabar.com internet sahypamyzda size sesli we çap görnüşli maglumatlary, suratlary, videolary hödürleýäris we öz pikirlerinizi aýtmaga çagyrýarys. Türkmenistanda azathabar.com internet saytymyza derwede.net arkaly girip bilersiňiz. Gepler Azatlyk radio. Hormatly dinleyijiler, Mawtumuly Praw we onuň her zaman Türkmen jemgyýetini tutýan orny barada tegelik stol söhbetdeşligimizi dinleýärsiňiz. İran asyrly Türkmen aktivisti Yusuf Kör, Türkmenistanyň bir açykalyň sebäbi Mawtumulyň Türkmenistana çäklenmeýär isen Mawtumuly İran Türkmenleriň arasynda dokolýar. Owansan Türkmenleriň arasynda dokolýar, gün watar ýurtlaryna dokolýar Türkmenleriň arasynda. Şoňuň birlikden beýleki türk halklar hem okaýarlar. Mawtumulyň gymmatlygy näme, Mawtumulyň zerurlygy näme şuň kugunda? Globallaşýan dünýede Mawtumulyň ornuna nähili baha berýärsiň? Benim fikrimçe Mawtumuly biz Türkmen üçin her zaman bolsun, hasam häzirki zamanna Türkmenistan bilen beýleki ýerde ýaşaýan türkmenleriň ýöwnäp duran meseleleri ýa olaryň ösüş derejesi düýbünden tafawutly. Şoň üçin sen Awganistana baranda Awganistan türkmenleri bir hilli özüne bir tarafyn köprek kullanýarlar. İran türkmenleri baranda şeýle, hem Awropadaky türkmenler. Her kim öz meselesine uygun, zamana uygun şuna peýdalanyp bilmeli. Nähil peýdalanmaly? Nämesinden peýdalanmaly Mawtumulyň? Ine Ýewropada ýa Iranda ýa Awganistanda ýaşaýan türkmenler, şoňdan birlikde bir Türkmenistana da degişli. Näde peýdalanmaly Mawtumulyň şuň kugun? Misal üçin Awropada ýaşaýan Iranda türkmen öz çağatyny, dilini öwretjek bolsa, öz türkmeniň gylyk häsiýetini, häzirki zamanyň kynçylyklaryň ýolunda durmagy, şoňa öwretjek bolsa Mawtumulyň köp nusuly alyp bilýär, köp peýdalanyp bilýär. Ve şu da başarmaly, şoň başarmak ýoluny öwretjek bolmaly beýleklere. Tegazy bir häzirki zat eger özümiz ýitirmeli bolsak, ol adama erwet häsiýetler gelip başlaýar. Jemgyýetiň, topluň bozulup başlaýar. Sen etegazy öňkü kimliginden çykyp başlaýan. Şuňanak şertde bir Mawtumuly esasy bir wesile bolup bir Mawtumuly bizim üçin olakon bir mümkinçilik bolup durýar we şoň üçin biz oňa milli häsiýet berýär. Hem insançylyk häsiýeti, adamkäçilik häsiýeti. Hudaý berdi, Mawtumulyň dürüstlük ideýasy, dürüst bolmak ideýasy, ýagny pikiriňde, ýüregiňde bir zat bolup, dilinde, durmuşyňda başga zat bolman dürüst bolmak ideýasy öňe sürilýär. Köp goşgularyna Mawtumulyň dörejiligine. Indi şuň kugunda Ýewropada ýaşaýan türkmen hökümini, şunukdaý nazardan türkmen jemgyýetçiligine orna beretsek Mawtumuly dogrudan hem näme berip biler dürüstlük bilen bagly? Dürüstlük bilen bagly ilki bilen öz şahsiýetini, özüňi dürsemek, özüňi hakykata getirmek prinsiplerini getirip bilýär. Meselem men hut özüm barada aýtsam, häzir men öňümde gawr beýle bir daş däl. Bu dünýäde men ýaşamaly ömrüm az. Ýöne şol galan wagty, bütün ömrüňi bir päklejek bolmaly, öz ömrüňi päklejek bolmaly, ilki özüňi päklejek bolmaly, sözüňi, meslegiňi päklejek bolmaly. Şu wagtda Mawtumulyň her bir adama ägirt uly täsiri bar. Ýagny Mawtumulyň hanlar beýler däl, hem özüni kötekleýär, özünden gidýär hakykat. Elbetde hut özünden gidýär. Şoň bilen birlikde de ol hut meniň özüme aýdýar. Meselem nadan ogul atasyna seretmez diýär.
bir dogon barada diye, bir öz insabın barada diye, bu dünýäde ýygarsın, ähli ýyganyňy döke gidersin diye. Bir şol meseleler, bir özüňe dolanmak meselesi var, özüňi kämilleşdirmek meselesi var. Hut şu meselede Magtymguly hemişelik bolup durýar. Büyük Hudaýberdi hal aman rat bu size gelýär. Magtymguly aýdan sözüňe pygylyň bolmasyn yalan köňlüm diýipdir, köňlüm diýen goşgutyny. Siziň pikiriňizçe özüň kämilleşdirmek, dürüstlük bilen bagly şuň kugunna Magtymgulyň orny nähili bolmaly, mekteplerde nähili öwredilmeli, umman ýazgylar nähili öwrenmeli Magtymgulyny. Hemmesi öwrüýe gelýär, ýene de Magtymgulyň halka, millete el yeterlik on dürüstlüğü bilen tanışmak mümkünçülüğüne diýerýär. Ne aýdaly men şeýlerek bir fakty size misal getireýin. Oktyabr rewolýusiýasy meselesi Magtymgulyň goşgular kitaplary nämes, ingilis dillerinde beýlek ors diline 9 ýyl çap edilipdir. Ondan köp bolmagy mümkin. Men diňe özüme ma'lum faktlar aýdýan. Ýeterde urunna indi onu Türkmenistanda çap edilen kitaplary gözüňde tutmak bolanok beýleki ýetler halklarynyň diline de öz başdaky kitap hökmünde çap edilenlerini gözüňde tutdum. Onu Magtymgulyň 42 neserini men bilýän, çap edilen 42 neserini Aýratyn kitap hökmünde garaşdyrmak döwründe Magtymgulyň bary o 3 kitaby çap edildi. Ondan sonra halka bir el yeter bolmadı kahire. Halk näde bolsun? Olam bir öň etser döwründe neşir edilen erwet şol men birinji ikinji kitaby soňky ýübiley fowatlygyny gözüňde tutmak we birinji 8-nji ýyl hem de 10-njy ýyllaryk neşirlerini gözüňde tutýan neşirlerde Magtymgulyň erwet neşirlerini hökmünde alınıpdyr. Ine şol mektepde de hakyky Magtymgulyny bermeli bolar. Magtymgulyň adyna ýanylýan bir topar goşgulardan Magtymgulyny haras etmeli. Meselem bir mektep programmasyny, radio, telewiziýa, metbuatyn arada gerek. Men bilýän eskerde urunna özbek telewiziýasyna atalar sözü akylyň gözüyle her gün gepleşip berilýärdi. Häzirem belki bardyr o özbeklerde. Magtymgulyny günle halka ölüm dogrusul Magtymgulyny ýetirip durmasaň, Magtymguly ýetler de urunna da belli bir derejede halkdan kazıktyrly, halk bilen arasynda diýwar çekildi, garaşdyrlyk döwre haram yeter diýwar çekildi. Şo diýwary ýıkmaly, Magtymgulyň täze halka ýurup bermeli. Ol üçin edilmeli şeýle on hemmesini sanamak mümkinler. Be aman rat go gepler adatly radio formatly dinleyijiler gepleşigimiz saatlara kesme bildiriş bilen dowam etdirýär. Qadarly dinleyijiler, siz adatly radiosynyň Tegelik Stol programmasyna goşulmaga, gatnaşmaga çagyrýar. Bu gepleşikde resmi türkmen metbuatyny agdalmaýan, emma türkmen jemgyýetçiliginiň durmuş ýaşaýyşyna gönnün täsir ýetirýän meseleler barada açyk hemme taraply görüň etmäge, jemgyýetçiligiň öz meselelerinden habarlylygyny giňeltmäge finansyk edilýär. Siz aýdylýan pikirler barada öz pikirleriňizi aýdyp, tema teklip edip, ýurtda edilýän gowy işler barada hem delilli görüň edip bilersiňiz. Pikirleriňizi bize Türkmenistanyň, Türkiýede habarçylarymyzyň üstü bilen telefon, internet, sosial ulgamlar adatxabar.com arkaly ýetirip bilersiňiz. Öz meseleleriniz hakynda gepleşiklere goşulsaňyz hoşal bolar. Bizim internet adresimiz adatxabar.com, Facebook adresimiz Adatlyk Radiosu aýry ýazylýar. Twitter adresimiz adatxabar, kontakt adresimiz adatxabar bile ýazylýar. Gepler Adatlyk Radio hormatly dinleyijiler, Magtymgulynyň goşgulary we türkmen jemgyýetçiligi barada Tegelik Stol söhbetdeşligimiziň liýersiňiz. Oňa Türkmenistanyň ýazgy Aman Muratbaýew, Şwesiýede ýaşaýan türkmen ýazgysy Ak Muhammed Gözafar, Pragada ýaşaýan türkmen ýazgysy Hudaýberdi Harly, Germaniýada ýaşaýan türkmen aktivisti Ýusup Kor gatnaşýar. Tegelik Stol söhbetdeşligini Pragada studiýadan men ýoguşan anny gurban alyp barýaryn. Eýsem Magtymgulyň daşlaşylýar
diýersiňiz elbetde şoňuň birlikde de magtum gulaýyny has giňden öwrenmek üçin häzir internet mümkinçilikleri bar. Ine neşriyatçy Ak Muhammed Gölsapar siň pikiriniz şäher bunu magtum gulaýyny halka has el yeterletmek üçin, on audio kitaplaryny çykarmak üçin nähil mümkinçilikleri bar? Türkmen intellektuallar öýlerini näme edipler? Mysal üçin Owganstanyň arap hatyndaky magtum gul kitaby berek ya Iranda da şoňa alyp bolmagy mümkin. Siň pikirinizçe şu ýerde türkmen intellektuallarynyň edip biljek nähil işleri bar? Gelin şu edilmeli işleri, edip boljak işler bardy görüň edeli. Ak Muhammed Gölsapar. Meň pikirimçe mawtumly Pragy türkmeniň öňünde öz borjuny ýerine ýetirip gidipdir. Emma türkmen şunça asyr geçse de mawtumlyň öňünde öz borjuny doly ýerine ýetirip bilenok. Odol bir koloniýa bolduk. Orsun koloniýasy bolduk, SSR boldy. O wagtlarda sen edeýini edip bolanokdy. Emma inni serede otursak, garaşsyzlyk döwründäki mawtumula garalyşy bilen şol hatta kolonial döwründäki garalyşam deň däl. Sovet döwründe has köp iş edildi mawtumly barada. Ödem inni häzirki bilen deňäňde has objektiv, ilmi bolup görnýär şol edilen işler. Garaşsyzlyk döwründe bolan mawtumlyň bagty ýatdy. Ine häzir men Ukrainada Taras Shevchenkoň 200 ýyllyk jubileýiniň dawarasyna gatnaşýan. Şu gepleşige de televiziorda men Ukrainadan şu jubileýden gatnaşýan. Şu taýyk Türkmenistana Ukrainadan bir näçe şahirler baryp gelipdirler. Türkmenistana çağırlypdyrlar. Mawtumlyň şol bayramçylygyna bolup gelipdirler. Şonuň esasy gözüne iýlen zat mawtumly meselesinde diýerler. Mawtumlyň ady bir ýerde tutulsa, prezidentiň ady 3 ýerde tutulýar. Aslynda bir näçe wagtdan soň şu mawtumlyň bayramçylygy şoňa bagyşlanan bir dawarady ýadymdan çykyp başlaýar diýe. Ädimiň diňe prezident diňe şoňa yaranjanglyk diýerler. Ine ýagdaý nähili. Diýmek häzirim mawtumly diňe şol döwletiň peýdasyna ýa döwletiň çürbaşynda oturan adamyň peýdasyna ulanylýar. Başga hiç zat üçin däl. Ak Muhammed bagışla sözüň öreýini şu soraw gelsek dogurdan hem şugun kugunny bar döwlet şeýle diýýärliňini intellektuallar näme edip biler mawtumlyň bir topar mustawa jan köýer we şoň bilen birlikde internet mümkinçilikleri bar. Men fikirimçe intellektuallar, ýazyjylar, şahirler, mawtumly şunaslar mawtumlyny gowurýan hatda diňe saada ýöneköý okujylaram şeýle ýagdaýda häzirki ýagdaýda köp iş edip bilerler. Köp iş etmelim. Sebebi döwlet öz borjuny ýerine ýetirmeýän bolsa gelin biz bir halk bolup, ýazyjy bolup, intellektuallar bolup öz borjumuzy mawtumlyň öňüne berjä edeliň. Mawtumlyň goşularyny, oň döredijiliğini ýaýratmak üçin näme de bolsa häzirki wagtda mümkinçilik ören uly internet var. Internetiň üstü bilen oň goşularyny, oň ähli eserlerini, biografiýasyny, ol baradaky makalary ýaýratmaga, bütün dünýä ýaýratmaga, bütün dünýäň türkmenlerine el ýeterletmäge mümkinçilik bar. Biz häzir Şwetsiýada ilkinji gezek mawtumlyň şuurlaryny şwed diline geçirip başladyk. Sebebi häzir etjeni şwed ensiklopediýalarynyň birine de mawtumly Pragy hakynda ýykaja setiren maglumat ýok. Şoň üçin hem şol boşlugy doldurmak üçin, şonu bir düzeltmek üçin biz häzir işläp başladyk. Meň pikirimçe islenlik Türkmenistanda ýaşawan şeýle goşandyny goşup bilerdi. Öz bilýän dillerine mawtumlyň goşularyny terjime etdi. Ondan hem internet mümkinçiligi giňeldigiçe şoň üstü bilen işlese, döwlete garaşyp oturmalar, intetler, döwlet hakyky demokratik döwleti öwrençe mawtumlyny propaganda etmek, onu goramak, onu döredijiliğini öwrenmek biziň özüňize bagly, türkmenlere bagly. Ak Muhammed Gölsapar, Yusuf Körsi de gelýär. Mawtumly Iranda da Murat Turduga tarapyndan çapdan çykarly. Şoň bilen birlikde Asyr Purmeredow mawtumly hakda köp işler etdi. Şo Türkmenistana çykaryp bilmedik zatlaryny Iranda çykarypdyr diýen maglumat var. Indi Iranyň intellektuallar mawtumlyny ordan hem halka bermek, mawtumly bilen halkyň arasyny ýakynlaşdyrmak, ordan hem mawtumly mirasyndan dogry peýdalanylmak üçin şugun Türkmen jemgyýetçiligine näme diýerler? Şu barada aýdyp biljek zadyň bu ýerde nähil görülen almalylar var. Men köp zat aýdyp biljek şoňda Iranyna 1979-dan soňra Iranyna öňkü hökümet ýykylandan soňra ilk birinji bir ay geçmäke mawtumlyň Bakyda çap bolan kitabyny çap etdirdik. Bütün ilata ýaratdyk. Türkmen kultur we siýasy ojagy diýip bir teşkilat bejerdik. Şol guramaň adyndan hem şonu çap etdirdik. Ondan sonra Goroglyny çap etdirdik. Ondan sonra bütün Türkmen sahradan hemme yerine kurjok diýany 5-6-4-5-7-8 sanak adam toplanıp haftada bir gece, 2 gece
ýygranşyp da magtumuly okulşmak, magtumulyny okamak bile toplany okamak, her kim ýeke kitap okamak däl. Her öýde magtumulyň kitaby iň azyndan bir sany bolmak. Ondan sonra magtumulyň suraty her öýde bolmagy biz şu meseleni öňe sürdik. Ondan sonra birin türkmenlerimiz umumyň ýaşaýyşy şon gerekliğini duyup her kim öýlerem herekete düşdi. Hem şahsy herekete düşdiler, hem toplanyp herekete düşdiler. Murat Durduqadi şol inqilab bolmanyň öň şo magtumulyny çykardy. Onun öň bizdäki bar magtumuly kazannak çap bolan magtumuly. Dijek bolýanym magtumulyň eseri her zaman biziň aramyzda bir adamla tasylly, soňraky zamanlarda goramalar tasylly, soňraky jemgyýetler döredildi. Magtumulyň üstüne işlemek hem magtumulyň şygyryýet diýip tutýanyzda bayramçylyk üçin bizde şonu bir türk bilen öýleri bir hiç hökümeti döwletem ýok. Her kim hereket edip bilelikde we top we köplükde magtumulyny hormatlap başladylar. Toýlarda, bayramçylyklarda goşgysyny okap, her kim gawa okasa şoňa ýaryş geçirip başladylar. Dijek bolýanym bizde Türkmenistan Cumhuriýetyny döwletimiz ýok, döwlet ýöne biz bilýär, bir goranmaly, öňe goranjak bolsak magtumullar gawy peýdalanyp bilmeli. Şu mesele Awganistanda da şeýledir diýip men pikir etýän. Awganistan türkmenlerde göremizde biz eýe magtumullyň üstünde hem bilelikde dil tapşyp bilýär. Ýüzüp ine aýdyşyň ýaly şo Awganistanda da türkmenler şo magtumulyny okamagy halk bolup jemgyýetçilik bolup amtalyalar şoň bilen birlikde olaň elbetde problemleri bar. Sowgatçylyk bilen bagly, uzak ýyllar dowamında Awganistanda bolan gowa ýagdaýlar bilen bagly. Kawullar kawarçymyz Kamerdan Ulmurady Awganistanda Awgan türkmenleriniň arasynda magtumulyny tutýan orny bardy. San söhbetdeşlik geçirdi. Şol söhbetdeşlikden bir bölekler diňläliň, onuň söhbet dowam etdirer. Awganistanyň medeniýet we maglumatlar boýunça ministerligi tarapyndan türkmen dilinde çap edilýän Watandaran atly gazetyň başlygy Abdurrahman Söhbet Awgan türkmenleriniň arasynda magtumuly okulýarmy? Magtumuly Awganistandaky türkmenleriň arasynda juda uly kadra eýe. Magtumulynyň golýazma kitaplarynyň mollalar, mowlewiler ýa bilimliräk adamlaryň ýanynda şol kadimki golýazma kitaplarynyň galan ekeni şol golýazma kitaplardan gyşgyn gejeler, uzak gejeler bolýar. Şularda kısa kitaplar okulyş bir düzgün bolýar. Ýaşlaryň içinde. Soň şunda şular şol magtumulynyň kitabyny özlerinde ýogamasa başga ýerden dilap getirip, şonu şol oturuşlarynda okutýardylar. Magtumulynyň her bir şiiri öýde bir dünýä, her bir misreti öýde bir kitap. Onda da dinleýiji eger şonu aňyp, şoňa urgu bilse, ol hiç wagt dirilçiginde ýalňyşmasa gerek diýip çotlaýar. Magtumuly düşünüp şonun haýrlanybilse, ol etýän işinde, gündäki diýçiliginde ýalňyşmasa diýip men özüm fikir etýärdim. Magtumulynyň şiirine, onuň aýdyp giden sözlerine Awganistan türkmenleriniň ihlaslylygy juda çakdan aşa diýsem, yalançy bolmasam mümkin. Alymly, bilimli adamlar ýa agullar magtumulyny okap halka dinletýärdi diýdiňiz. Magtumuly dilden dile geçip halkyň kalbynda yer alan, orun alan diýmek bolardy. Hawala bu magtumuly okuymak bir gece ýa ýylda bir gece ýa aýda bir gece ýa hepdede bir gece däldi. Diýsen geceler magtumuly okulýar. Şondaky dinläp oturan beşewat adamlar. Şol sowatly adam onu okap berer. Ondan şolar öz geregini şondan öz kalbyna yerleşdirip, öz pikirinde jaýlaşdyryp, gerek wagty heňlenýär. Men eşitdim. Magtumulynyň şiirlerini bir zat köp okuly berse, aňa siňýär, aňa girýär. Eger ol okuly ham bolmasa, hatda okuy bilmesem, şol okulan magtumulydan, şol meclisden köp zatlar öz ýanyna ýygnap alýar. Şöyle adamlar gaty kan ýöne Awganistanda gynansak da soňky bolan aladylar. Halklary şöyle oturuşluklardan, şöyle meclislerden magtumuly okumak ýany ýygnaklardan daşlaşdyrdy. Sağ olun. Awganistanyň Magarib ministerliginiň türkmen dili departamentinde türkmen dilinde okuw kitaplaryny taýinleýiji Hafizullah Ögün Awgan türkmenleri magtumulyny nähil tanýar? Magtumuly Awgan türkmenleriň arasynda iň bir beýik şahsiýetdir. Näme dilende onuň her amaly başga adamlary görüldi ornunda bolan. Awganistan türkmenleri Magtumuly diýilen fillatinde çuňur ýüzekden oňa hormat goýarlar. Öz hormat goýan adam. Magtumulynyň döredijligini, Magtumulynyň eserlerini ýyl arasynda ýaýmak üçin näme etse bolar? Magtumuly eserlerini mekteplerde
ahl meclislerde adamlar bir-biri duş gelen filatında ya toy tomaşada hep gepleşerler. Şu maktubunun her harfi yaşçağların qowu goruldelmek için ýaymak hemmemiň wezifemizdir. Bilgili adamlar hem yaşçağları şu uğurda olary gyzykdyrmak gerek. Maktublynyň talimat beýikli bu sebepden hakdyr ujalýar. Hak Hudaňyň gyldydyr dipdir. Bunun her aýtýansy yürekden çykan tapryn gynçylygy bolan planda aýdan şeýleri bolsa merdim ýüregine ornuyor. Şu sebepden bu beýik ornu bar. Hakdan ujalýar. Maktublynyň her aýdan şeýleri goşgusy merdimiň dert ağırda dawadyr. Näme o dert ağırdan çykan zat. Magtumlyny ýaşlaryň arasynda ýaymak üçin, ýaşlara magtumlyny öwretmek üçin näme etmeli? Ýaşlarym magtumlyny juda gyzyklanýar. Häzir zaman teknik şüplen Facebook ya internet şu ýerden köprek neşrat birleşýärden ýaşlar köprek alaka unstapyny magtum şeýle. Internetde goýulýar, Facebookda goýulýar. Şüplen öňkä görä juda ökte gyzykdylar. Tehnoloji öňkä görä juda ösdi. Goşdatlaryny juda gyzykly okuýarlar. Bir Şamerdan ulu Muradi'nin geçiren söhbetdeşligi inni Ýewropada häzirki internet mümkinçiliklerine şu inni Eýrannaki dören ýagdaý ýaly magtumlyny halk bolup öwrenmek, aýry-aýrylykda öwrenmek, maskara bolup öwrenmek bilen bagly dören ýagdaý ýaly bir inisiatiwanyň Ýewropada internet mümkinçiligi, internet asyryna ulanylmagy şu Eýrannak tejribäniň şu arada näme pikir edýäňiz? Ýusuf, belki siz aýdarsyňyz ilki bilen näşo sebäbi Ýewropada okuyan türkmen çağalary başga dillerde okuýarlar, şoň bilen birlikde dolary magtumly bir tarapdan öz dillerini saklamak için gerek bolsa, ikinci tarapdan umumy adamzat gymmatlyklaryny magtumlynyň üstünden barmak nukta nazaryndan berýär. Doğru. Häzirki zaman internet bilişim mümkinçiligi berýär. Şol hem Arap Fars elipbisine hem Latin elipbisine magtumlyny internetde goýup bolýar. Hem ses bilen, hem tekst bilen, hem surat formunda da goýup bolýar. Gerek ýerinde suratlandyrýan bolýar ýaşawalar üçin. Ýöne esas bir de şol her zatdan öň gerek bolýar. İranly türkmen, Awganystanly türkmen, daşary ýurtda ýaşasa da İranly, Awganystanyny ýaşasa tafawut etmeýär. Belki Siriýede türkmene diýerki gerek bolar. Irakdaky ýaşaýan türkmenlere de. Sebäp bilen hemmesi Arap elipbisi, Arap Fars elipbisinden tanışlıkları var. Şoňsynyň oku bilim gözleri öwrenşen. Öwrenşmek meselesinde bir tekst okumak, bir eseri okumak ulu rol oýnaýar. Şoň üçin hem Arap Fars elipbisini hem Latin elipbisini bir tarapdan magtumly her zaman el ýetirip bolýan online ederýanak internetde oýulmaly. Hem ses bilen hem tekst bilen hem over tarapdan İngiliz diline, Alman diline, Fransız diline köp goşgular çap bolupdyr. Şu çap bolan goşgulara marakyna terjime bolupdyr başla. Hem eser kitap eden çykarlarlar var, tafawut ýok. Şonuň hemmesini ýürüýte bir internet sahypa geçirmeli, websayta geçirmeli. Ýusuf Kor, magtumlynyň goşgulary we türkmen jemgyýetçiligi hormatly dinleýijiler, şu temadan tegelik stol söhbetdeşligimizden dediňiz. Türkmenistandan ýazgy Amanmurat Bugaýew, Şwesiýadan ýazgy Ak Muhammed Gelsafar, Pragadan ýazgy Hudaýberdi Hali, Germaniýadan türkmen aktivisti Ýusuf Kor gatnaşdy. Tegelik stol söhbetdeşligini Pragada studiýadan men ýokşuna Nurwan alyp berdim. Elbetde magtumly bilen bagly, magtumlynyň goşgulary we türkmen jemgyýetçiligi bilen bagly siz hem öz pikirleriňizi aýdyp bilersiňiz. Munyň üçin Azat Habar.com-a girip şol ýerdäki mümkinçilikden peýdalanyp bolar. Şonuň bilen tegelik stol söhbetdeşligimizi geçirip oturýar. Ony Pragada studiýadan men ýokşuna Nurwan alyp berdim. Ýene-ki efir duşuklarymyzda çenli hoş saglykda galyň.